Salam mehriban elleşler, tagamany turanmysyňyz. Bir karar döwletimiziň bakyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin saýasyna, her biriňiziň maşgala ojlaklaryňyzda agdybirlik, bakyarlyk, bereketli taçaklarymyzyň bereketden bol bolmagyny, rewşen geljeğimize tarap edip wadynyňa alyp barýan, gahryman arka dagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, iýlik, bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlysynyň rawaçlary wetenmegini tüýsüreňizden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen aýla şunun uwadatly gepleşmede başlaýar. Edi doganlar ine hemmemiziň bilşimi diýäli bir karar döwletimiziň bakyarlyk döwrüne, gahryman arka dagymyzyň tagallasy bilen ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy, dep, desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň inçatarlaryny geljekki ýaşlarymyzy öwrenmek üçin halipa şart ýoluny açyp berdi. Edi doganlar, siz bilen gepleşmede ýetiler tomosha edýän bolsaňyz görýänsiňiz, bilen gepleşmeden her sanyna ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekýän bir näçe medeni sanat ustatlarymyz bilen gepleşmede gelip halipalarymyzyň jeda kompozitorlarymyzyň eserini dören aýdymlar aýdyp hatar bilen gepleşiklerimizin şowluk etmegine öz goşantyklaryny goşýarlar. Edi doganlar, aşuň kun bilen gepleşmede bolsa ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekip halipa şartlyk ýoluny dowam etdirýän bir näçe medeni sanat ustatlarymyzy gepleşmede çağırdyk. Gelin häzir olar bilen hemme birlikde tanışyp bolalım. Türkmenistanyň atgylaryň artisti Akmurat Nurverdi bilen gepleşmede. Ine Akmuratdan bilen ustat halipalarymyzyň aýdymlaryny aýdyp, hasan bilen gepleşiklerimiň şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyzda Akmurat Nurverdi garşylaýar. Kurban olum yarın kadı boyuna, hoşvat olum onun ile toyuna. Girdim kılman ile barsam üyüne, barsan ölür ölür barmasan ölür. Edi doganlar, ine şuň kun bilen gepleşmede ýaş nesillerimize ilm, bilim, terbiýe berip, şeýle sungatymyzyň inçatarlaryny geljekki ýaşlarymyza ýetirýän Ahal welaýatynyň Göktepe etrawyna ýerleşýän tekkedinji çağalar bagynyň aýdymsaz mugallimi Bayram Gurbanov bilen gepleşmede. Ine Bayram agada bilen ustat halipalarymyzdan gelen aýdymlaryň bir näçesini aýdyp hatar bilen gepleşiklerimiň şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyzda Bayram Gurbanov garşylaýar. Edi doganlar, şeýlede şuň kun bilen gepleşmede Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň medeniýet merkezine Damana halksa gurallar topornyň bagşysy Ýagmyrgelli Xan Gelli bilen gepleşmede. Ine Ýagmyrgelli agada bilen gepleşmede ustat halipalarymyzyň bagşysy adamlaryň ýerini ýetiren aýdymlaryny aýdyp, hatam bilen gepleşiklerimiň şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyzda Ýagmyrgelli Xan Gelli garşylaýar.
Senin mehriban ovam toyununla sana salamı gittim. Seni görmenime nasıl bulun, sana sözleşmeye kilamı gittim. Seni görmenime nasıl bulun, sana sözleşmeye kilamı gittim. Evi vatandaşlar ine şuun kun bilen gepleşimide bir aýdym aýtmaga gatnaşmany gelen medeni ussatlarymyda sadanlarlyk etýän Ahal welaýatynyň Göktepe etrabynyň Göktepe mukamlar aýdymsal sopar sadanlarlyk ederler. Şeýle bilen gepleşiklerimizin şoğlu geçmegine öz goşançlaryny goşarlar. Bilen ussat halipalarymyda, medeni ussatlarymyda uly hormat goýan, ähli şertler döredip beren, gahrman arka damyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka damydan jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İlyurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutulmuşlaryň rawaçlary wetlenmegini tüýsürüňden ardy etýär. Edi doganlar, ine şeýlede şuň kun bilen gepleşiklerimizde odun sahnalary bedät berýän Akbulut hususy kärhanasy. Edi doganlar kimde kim bilen gepleşiklerimizde beren soraglarymyza dogry we dol jogap berende Akbulut hususy kärhanasynyň taýýarlan önümen size garaşýar. Ondan medeniýet ussatları ýerinde geçip turmagydan haýyş edýär. Mehran vatandaşlar, inehim memnun bilşimi diýäli bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka damydan tagallasy bilen biziň her bir günümiz toýlara, bayramlara wetlenýär. Elbetde biziň toý bayramlarymyzda bolsa ussat kompozitorlarymyzyň, şeýle halk bagçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegine halk köpçüne ýetirler. Edi doganlar şuň kun biz gepleşimizde bolsa ýurdumyzyň dürlük budaklaryna zähmet çeken bir näçe ussat halipalarymyzy gepleşimizde çagyrdyk. Ata-babalarymyzyň pendinden ugralyp uly başlar kiçişler mehman ataňdan ul diýişleri ýaly biz sözümizden başyny biziň ýaş nesillerimize ilm bilim terbiýe berýän, sungatyň inçe sırlaryny biziň körpe balalarymyza ýetirýän enha bayramaga gepleşimizde hoş boldy. Inetidem çağalar wagtynda zähmet çekýäňiz, sungatyň inçe sırlaryny geljekki ýaşlarymyza ýetirip halypa şartlaryny dowam etdirýäňiz. Ine gahrman arka damydan tagallasy bilen biziň ýurdumyzda geçirilýän bir näçe bähteşikler bar. Şol bähteşiklerde ýeňji bolup, şol bähteşiklere gatnaşýanyna biz diýsen guwanyat. Sebäbi haýsy bir ýolda uğraňda da, haýsy bir aýdaňda da teniň bir aňyrdan gelen öz halipaň bir ýol ýörelgesi bolýardy. Siz şol halipalaňyzdan ýol ýörelge alaňyzdan soň şol halipalaň bir aýdymlaryny ýerine ýetirip bir halk köpçüne ýetireňizden soň ondan siz şol täze aýdymlaryň üstüne işlemäge de täze ruh halkynyş ýa-da täze ruh bilen bir zähmet çekmäne ruh berentlikde işlep başlaýaňyz. Indi şu sungatyň inçe sırlaryny öwreneňizde aýdymsal sungatynyňda geleňizde haýsy halipanyň bir ýardam bermegine aýdymsal sungatyna geldiňiz. Hormatlar kadamız, yurdumuzun siyasi, iqtisadi, medeni işlerle bağlı alıp barayan işler bizim röwşen geleceğimizdir. Halkına peşkeş veren acayip kitaplar olsa geleceğe yol açan şamçıraqdır. Hormatlar kadamız, Türkmenin milli ruhu baylıklarının ihası olan aydın sahada ulu mümkünçülükleri döredip berip halife şagirtlik yolunu açıp berdi. Yine muňa misal edip Türkmen tele ýaýlymlaryna esasanam miras tele ýaýlymynyň aýly agşamyň owazy atly aydym sadly gepleşigini biziň geçen asyrymyzyň 50-nji, 60-njy, 70-nji ýyllaryny özleriniň şirin aydymdyr sazlary bilen halkyň ýüregine, aňyna giren bagçylarymyzdan Türkmenistanyň halk artistleri Öwedeli Tekaýew, Anwerdi Attanow, Mehmet Çariýew, Gurban Gummanow, şeýle hem Türkmenistanyň sunnatda at gazanan işgäri Saparmat Babaýew ýaly ussat aýdymçylarymyz gör bize näçeden aýdymdyr sazlar döredip berdiler. Bir belecik bolady geldi ýamaga, ýarym neniň çykar oýun tagmaga. Gözüm düştü göğsün täkdümäge, ýağma bolat nädi ýarym üstüne, ýağma üstüne. Eline berin ýar ülkäti, başyna bagyň ýar ipek taty.
Oynayardan alsam sosatin Balla bolsan damma yarın üstüne yağma üstüne Yarım otursa di ağı içine Dilmeylesim ağa soğlar içine Hayırlıdır günüm arman içine Yar yağma bulut sever yarım üstüne yağma üstüne yağma üstüne Yine de özünün tevil taýdan ýiti ýehin ölen Türkmen halkynyň milli aýdym sadyny esasanam kino sungaçynyň üstü bilen dünýä çykarmakda uly işler bitiren Nurhal Mehmetowyň adyny biz şu ýerde aýtman geçmek asla mümkin emdäl. Yine de şeýle ustad kompozitorlarymyzdan Türkmenistan watanymyzy onuň täsin tebigatyny ajaýyp kesbini wasp edip bir näçe aýdymdyr saatlar döredip beren Daňatar Öwedov, Çar Nurimov, Recep Allaýarow, Bayram Durdy Hudaý Nazarow, ýene de Ata Esatow ýaly kompozitorlarymyz bize kän aýdymdyr saatlary bize miras goýup gitdiler. Tava çıkmayan yerimi günü geçti Türk'ün perişanın soy Yillin ayettir ya Bir yan rakibim tağna tüzleri Bir yahadi yolu siyo İllin ayettir Arkalaşıp kalır ürküşüp sana Nehret uçay kalsın Küllün o yetir Küllün o yetir Seherler sevdiğim yar Çıktım Tehran'a Korkarım aşıkları Odun uyana Bir jogat dilküme devirme sana Bir taharici dilse Kallana yetir Bir jogat dilküme yar Devirme sana Bir tahari gülse
Kallalı yedir, kallalı yedir. Şol ägir talipalaryň döredin aýdymlaryny bugun kunny ýaşlarymyň ýerine ýetirip onda da şol aýdymlaryň asyl nusbatyny üýtgetmän häzirki zaman saz gurarlarynyň üstü bilen halk ýetirip durmak bolsa biz diýsen begenler ýa. Şu zatlaryň özüm halipa şagirtlik ýolunyň dowam etýändiginiň aýdym mysallary. Şol halipalaryň aýdan aýdymlaryny öwrenip, şol halipalaryň döredizlik ýollaryny öwrenip, geljekki ýaşlarymyzy watançylyk ruhuny terbiýelemekligide uly ähmiýeti bar. Men aýdym sada gelemde ilki ehtiramymyza ýerleşýän Mulla Täzmiratov Adyn Naqy Sunnet mektebiniň ýol başçysy Murat Durda Saparov sebäp boldy. Şol mekteplere aýlanyp şuňal sunnet mektebini açdyk, kimde höwes bar bolsa gelip bilersiňiz diýdi. Menem şeýdip şol sunnet mektebine bardym. Okudum, bilim alym soýardan, saz sunnatyny öwrendim. Şu taýda aýdym sapağyndan bir de hordun, Saparmat Babaýew ýol başçylyk etdi. Akordeon saz guralynyň Bayram Bekmuratov okutdy da. Şol halipalar bilen bile işleşip muallymym däl bir agy ýalyk bolup gitdik da. Şeýde mene şu wagtga şu derejäge gelip etdik. Bir näçe medeniyet öýlerinde işledim. Häzir bolsa itiramymyza ýerleşýän 8-nji çağalar wagyny ýen bir näçe ýyl bäri aýdym çağalara sapak ilim bilim berýän. Şolara her ýurtymyzda, döwletimizde geçirilýän her bir bayramçylyklaryny, çärelerini degişli, şo pasyla degişli. Täze ýylasyny, aýal gyzlar gününe degişli. Gara suňaly geçirilýän her bir çäreleri degişli aýdymlary öwredip gelýär. Ondan başga da döwlet derejesinde geçirilýän çağalaryň bäsleşikleri bar. Oňa da gatnaşyp ýör, o taýdadan gowy ýerlere münasip bolýar. Dogry belleňe elbetde şol aýdym saz sungatyny ýaňyda bir urukduran Saparmat Babaýewiň bir adyna da geçdiňde elbetde ol halipanyň bir ýerine ýetiren aýdymlary bugun kun ähli ýaşlarymyň bir kalbyna ýaşaýar we onuň bir öz süýjüligi bilen özüniň bir halka bir peşkeş goýan aýdymlary bugun kun halkyň aňyna, ýüregine, gursagyna ýaşa diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Tebebi Saparmat aganyň bir döreden aýdymlaryny bugun kun Ahal welaýatynyň Göktepe etrafynyň Göktepe mukamlar aýdym saz toparynda bir näçe ýaşlaryň ýerine ýetirmegine halk köpçüligine her bir toý bayramlarymyzda eşitirilenine bolsa Saparmat aganyň şol ýerine ýetiren aýdymny birden duýman Nurkan diňläp oturanan bolsaň bir owady bilen şoň kesbini gödeňe getirýände tebebi onuň bir döreden aýdymlary bugun kun arka geljeki ýaşlarymyzda da ýeter diýip umyt edýär. Onam gepleşiňiziň şu ýerine şol halipany ýatlap oturkak, şol halipanyň bir aýdymlaryny aýdyp berseňiz hatam gepleşiňiziň şowkuny artardy. Sağ olun. Häzir men size halipam Saparmat Babaýewiň Gül sonam diýip bir aýdym aýtdy da. Şol aýdymny aýdyp berýän. Başdyna.
Başım telvi bolly bir görümde ýigimi Uyalmagy gallar sana garan erkek gözüňe Yar bagına bawan oldum senem gelseň seyrana Gel sonam bal sonam ay sonam gül sonam Gel sonam bal sonam ay sonam gül sonam gül sonam Şirindir nagmalar, şekerdir sözler. Mülakatly söhbet, mehirli gözler. Ýatlanar geçmişde unudulan ýerler. Halipalan aydymyny dinleseň. Gahrman arkadamyz usat halipalarymyzdan gelýän sungatyň iňçe sırlaryny geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin halipa şähertlik ýolunu açyp berdi. Bugünkü gün barsa biziň gepleşigimizde usat halipalarymyz, ýagny unudulan ýerler ýatlanýar bolan biziň geçmişde ýaşak geçen bir näçe aydymlary halkymyza goýan usat halipalarymyz gözüňizde gelýär. Elbetde şu gün biziň gepleşigimizde bolsa ýaş nesillerimize ilim bilim tere berýän Bayram Gurbanow hem şu gün biziň gepleşigimizde usat halipalarymyzdan Taparmurat Babaýewiň ýerine ýetiren aydymlarynyň birini aýdyp berdi. Elbetde ol aydym ýanglananna biziň halipamyz gözüňizde gelýär. Ine şu ýerde şeýle bir gowy halipaň bir aydymny aýtdyňyz bolan bir hili ödüňem oturkan bir hiňleneni duýman galýan sebäbi ol halipanyň ýerine ýetiren aydymy entäklerim nesilme nesil arkama arka ýeter dip umyt edýär. Ine bärde watandaşlarymyzdan mehmanlarymyzdan men de siziň aydym aýtmagyda garaşýandyr. Belki gepleşigimiziň şu ýerine ýene de bir usat halipamyň bir aýdymy aýdyp berseňiz. Men häzirde halipam Saparmurat Babaýewiň gözelliğen aydymyny ýerine ýetirip bereň. Başdyna ýöne biziň siziň ýerine ýetirmeňde aýdym dinlemediňizden öňürti bärde mehmanlarymyz bar, ine mediumsymyz ustaatlarymyz bar, berkisi de berjek soralar bardyr. Ilkisi de berjek sowallaryny dinleýäliň, soň gepleşigimiz dowam edeýin Bayram ağa. Mehriban mehmanlar, ine şu gün Bayram Gurbanow berjek soralaryňyz barsa berip bilersiňiz. Haýsyňyz? Men Akuda ýetirany 28-nji orta mekdebiniň türkmen dili edebiyat muallimi Mehre Özür diýip, Halip ona suwat Mahmunowadyňyz bilen halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny aýdyp berdiňiz. Mahmunowadyňyz mundan belen ýanglanyp dursun. Halip boştaýda men size bir soragym. Siz süper kararlyk, bagtyarlyk döwründe ýaş nesillerimize aýdym sadyň iňçe synatyny öwretmekde saýlap alan käriňiz bolan molumçylyk kärini ýerine ýetirmegde näme täsir etdi? Şu molumçylyk kärine eden täsiri näme çağa gap bizi şu molumlar, halipalar bize şeýle ilim bilim özüne bar zadyny bize geçirtdi. Bizim sonra arzu etdik şu halipalarymyz ýaly. Bizim geljekde çağalara ilim terbiýe berip öz öwrünün hünärimizi ýaşlara geçirip bildik diýip arzumyz bardy. Şol arzumyzy da ýetdim mükemmel diýen paranerimizde çağalar bilen ýarşlara gatnaşdygym. Şuňal ýerar gelýär. Üýtgösük täze aýdymlar bilen kompozitorlarymyzyň döredin saz esasyny bir näçe aýdymdyr sazlary, tanslary goýup işläp berýär häzirçe. Sağ olun, gepleşigimizde Bayram Gurbanowyň ýerine ýetirmene aýdym bilen dowam edýär. Mehman watandaşlar, edip mehmanlar. Ine şu gün biziň gepleşigimizde çykyş etmäne gelen Bayram aganyň ýerine ýetirjek aýdymny biziň ustat halipamyz Taparmurat Babaýew näçinji ýylda halk köpçüne ýetirdi. Şeýle şol aýdymyň sadynyň sözüniň kimligini bilseňiz, biziň salgymyzda SMS ugratup bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berene de Akbul Tutut Kärhanasynyň taýarlan sogadym size garaşýar. Onu näme mehman watandaşlar, edip mehmanlar geliňizler gepleşigimiziň şu ýerine Bayram Gurbanowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Hürler
Idi vatandaşlar aylaksam wadaty gepleşigimizde dowam edýär. Biziň gepleşigimizde idigiderli tomuş edýän, morsoňyz görýän, tiňiz biziň gepleşigimizde ýugurdymyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekýän bir näçe medeniýet ustatlarymyz biziň gepleşigimizde gatnaşmana girýär. Şeýle-de ustat halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny idigiderli sereşdirýär. Idi onlar şuň kun biz orta şol aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymnyň tadynyň sözüniň kiminkidigini şeýde näçin jella Haýt halipa ilkinji tapary ýaýlymy halk köpçüligine ýetirendigini sorag berýär. Biziň soraglarymyzda bolsa biziň ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çeken bir näçe ýyleşmeden, bir näçe SMS-ler gelip goşdy. Geliň äder şu ýerde ýyleşmeden gelen SMS-i gykaça tanışdyryp geçmekçi. Mar welaýatynyň Maretrawynyň ýaşaýjy Söýli Ödönýadow, şeýle-de Lewap welaýatynyň Halyç etrawynyň ýaşaýjy Merdan Şyhymow, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Nurýady Rejepow, Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýaşaýjy Perman Durduýew, Ahal welaýatynyň Gamowasynyň ýaşaýjy Rejepgelli Aşyrow, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Bayramgulyýew Merdan, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Annaberdi Atahanow, Ahal welaýatynyň Babadyhan etrawynyň ýaşaýjy Mirgelli Ataýew, Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjy Meretgelli Durduýew, Daşowut welaýatynyň Godag etrawynyň ýaşaýjy Aşyrgelli Rozgelliýew, Lewap welaýatynyň Halyç etrawynyň ýaşaýjy Berdinyaz Jumaýew, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Gulşat Muhammed Aliýewa, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Merjen Atahanowa, Mar welaýatynyň Takarçaga etrawynyň ýaşaýjy Oguljeren Ataýewa, Ahal welaýatynyň Kak etrawynyň ýaşaýjy Wepa Jumaýew, Ahal welaýatynyň Kak etrawynyň ýaşaýjy Meretgelli Aşyrow, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Durdugylyç Berdiýew, Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjy Serdar Meredow, şeýle-de Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy etrawynyň ýaşaýjy Nur Cemal Aşyrowa, Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjy Berdigelli Atadurduýew. Mehran vatandaşlar näşe gün biziň gepleşigimizde gelýän şu SMS-leri bir gepleşiň dowamyna okak gutorar ýalagam del bizel olan aglama diýişler ýaly gykaça tanışdyryp geçmeli bolýar. Indi bolsa mehran vatandaşlar şu gün biziň gepleşigimizde SMS ugrudan ýyleşmeden ýani doglan günleri gabat gelýän öd enelerini atalaryny gutlaban bir näçe SMS-ler gelip goşdy. Geliň äder şu ýerde şol SMS-i gykaça tanışdyryp geçeýin. Bu SMS-i Daşowut welaýatynyň Bolumtad etrawynyň ýaşaýjy Mirgelli Aşyrow, ýagny öz atasy Berdinadar aganyň 78 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden gutlaýar. Oňa bolsa berkjan salyk ardy edip, mirasymyzyň hazynatynyň bir aýdym eşitdirmegmi haýyş edipdir. Bu SMS-i Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Dostgelli Aşyrow, ýagny Dostgelli Aşyrow hem öz enesi Kümüşdaýdany 61 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar. Şeýle-de oňa berkjan salyk ardy edip, mirasymyzyň hazynatynyň bir aýdym eşitdirmegmi haýyş edipdir. Aşgabat şäheriniň Tatlyma köçetiniň ýaşaýjy Enejan Mürdäýewa, ýagny öz enesi Mähir Tuwakdaýdany doglan bilen gutlaýar, oňa jan salyk ardy edip, bir aýdym eşitdirmegmi haýyş edipdir. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Juma Aşyrow öz ejesi Gurbanyň doglan gününi gutlap, oňa berkjan salyk ardy edýär, şeýle-de bir aýdym eşitdirmegmi haýyş edipdir. Bu SMS-i Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy 4 Guly Ataýew, ýagny öz aýallagyny oğulnary doglan günü bilen gutlaýar, şeýle-de bir aýdym eşitdirmegmi haýyş edipdir. Edi doganlar näşe gün biziň gepleşigimizde ýene SMS ugrudan ýyleşmeden beri Daşowut welaýatynyň Bolumtad etrawynyň ýaşaýjy Durdugylyç Annaýadowa, ýagny öz çagasy Merjeni şeýle-de kümüşi doglan günü bilen gutlaýar, şeýle-de olara uzak ýaş ardy edip bir aýdym eşitdirmegmi haýyş edipdir. Lewap welaýatynyň Halyç etrawynyň ýaşaýjy Annaýad Durdumuhammedow, ýagny öz käbesi Anne Cemal Laydany 68 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, şeýle-de oňa berkjan salyk ardy edip bir aýdym eşitdirmegmi haýyş edipdir. Edi dogana şu gün biziň gepleşigimizde gelen şu SMS-leri bir gepleşiň dowamyna okak gutorar ýalagam del şoň üçin ýetişdigimiçe ýygyderli tide ýetirýär. Edi doganar ona näme gepleşigimiziň şu ýerine biziň gepleşigimizde SMS ugrudan ýyleşdirmemiz üçin mirasymyzyň hazynatyny bir aýdymy diňläýin, soňra gepleşigimiz dowam eder.
bilen gün bolup gel Ufukda güneş bile bile gelsin can Karşılar güle güle Tüyteyen seni gözlerim yolunda gelme yar Ağladır sana arzu hiyalim nerede dildan Ağladır sana arzu hiyalim nerede dildan Günür tan Dünyamede paylanda gel Bağdı bilvin paylanda gel Tüyteyen seni gözlerim yolda geldi Ağladır sana arzu hiyalim nerede dildan Ağladır sana arzu hiyalim nerede dildan Gelse var ya Arzu hiyalim nerede dildarım gelse var ya Obamıza Aşıklığın zorunda gel Olmanda Tüyteyen seni gözlerim yolda gelme yar Ağladır sana arzu hiyalim nerede dildan Ağladır sana arzu hiyalim nerede dildan Edi vatandaşlar aylar samı vadatlı gepreşimde devam etiyet. Bidadar söhbet teşlumide Türkmenistan'ın atqadanan artisti Akmurat Nurverdi bilen devam etmekçi. Akmurat gepreşimde hoş gördük. Sağ olun. Ine bir karar döwletimizin bahtiyarlyk döwründe biziň her bir günimiz toýlara, bayramlara betlenýär. Tidem her toy bayramlarymyzda şu ustad halipalarymyzdan gelýän aýdymlar bir, ýani ustad kompozitorlarymyzyň eserine döredirilen aýdymlaryny ýygy derli halk köpçüligine ýetirýäňiz. Şeýle-de halipa şäherlik ýoluny dowam etdirip biziň geljekki ýaşlarymyzda, ýani biziň ustad kompozitorymyz Nurhal Mamedowyň, Weli Muhadowyň, Recep Rejepowyň ýa bolmasa bir näçe kompozitorlarymyzyň eserine dören aýdymlaryny biziň geljekki ýaşlarymyzda getirip halipa şäherlik ýoluny dowam etdirýäňizde. Kahraman arka dağımyzyň ýurdumyzda şu halipa şäherlik ýoluny giň mümkinçilikler açyp berdi. Şeýle-de biziň ustad halipalarymyza uly hormat goýýar, olaň bir çeken zähmetiniň öreknetini görmek üçin özüniň şafer paýlaryny ýapyp biziň medeniýet sungat ustadlarymyza näme derejede bir baha berýänligini, biziň sungatymyza näme derejede uly hormat goýýanlygyny biz aýdym göz ýetirýär. Tödümüziň başyny şu halipa şäherlik ýol dogrusyna şeýle-de Kahraman arka dağımyzyň ýurdumyzda medeniýet sungat ustadlarymyza goýan hormat dogrusyna başlasak sizden. Sağ olun. Sungatymyzyň hak howanlary Kahraman arkadamyzyň halipa şäherlik ýoluny ösdürmäni, şeýle hem sungat medeniýet işgärlerine döredip beren ähli mümkinçilikler üçin Kahraman arkadamyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işler elmydam rowaj alsyn. Bizem şu Türkmeniň beýik halipalary, kompozitorlar, saz döredici şahyrlar şolaryň aýdymlaryny halk köpçüligine ýetirmek üçin, geljekki nesillerimize ýadygarlyk galmak üçin halipa şähertleriň, halipalarymyzyň bize goýup giden mirasy, aýdymlary täzeden işläp şolary halka ýetirýär. Ýagny şu Türkmenistanyň halk artisti Nurhal Mamedowyň sazlaryny, ähli kinolardaky aýdymlaryny şolary halk köpçüligine ýetirýär.
Baktılım onun eğlen toyuna. Erdem hılvat eyle barsın böyüne. Varsın öldürürler varmasın ölüm. Aymazan ayna. Aymazan ayna. Varsın öldürürler varmasın ölüm. Ne de hukamdan yanar kumar gözümde. Kurban olum şehdi şeker sözümde. Aymadan ayna. Aymadan ayna. Tutsun öldürürler tutmasın Aymadan ayna. Tutsun öldürürler tutmasın ölüm. Şu günkü gepleşige de yürüte halipa olamızın aydımlarını getirdik. Gali verse näme bizim halipa ustaatlamızın ehlisinin aydımlarını dinlemeli, yani yollaşlamız aytdı. Ehli vilayetynyň öz yollary var, şiireleri var, oğdanlygy var. Ondan da saram Türkmen milli halk aydımlamagy estrada yoluna geçirenini onu bir täze öwüşgün dörýär, täze üýtgeşikler dörýär. Biz özümize şeýle halipalary dinläp şolardan süýjülükleri alıp, yani Anybirde attanyň öz süýjülük ýoly var, Öwedgil Tekaýewiň öz süýjülük ýollary var. Bize halipa bolup şolaryň ýazgylaryny dinläp, häzirem täze öwüşgünler bilen şu aydınlar halk köpçüligine getirýär. Şu günkü gepleşigimizde dogrudanam ýollaşlamaz ähli ýollardan aýdyp dinleýijiler şeýle bir şu aýla akşamyň owazy gepleşigiň üstü bilen halk köpçüliginiň söýgüsini gazanýan gepleşik. Bizem şu aýla akşamyň owazy gepleşigine ilkinji sapar ýerine ýetirýän aýdymyz, ýagny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mollumi Saad Döredüji Selvi Niýazowa bilen birlikde işläp, ýene Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mollumi Arzuw Hudaýberdiýew bilen täze aýdymy ilkinji sapar şu günkü gepleşige getirdik. Sözleri Gurbanazyr Edizowyň sözleri, Saad Selvi Niýazowaňky şu günkü gepleşige Anybirde Attanowyň ýerine ýetiren aýdymy öz ýüreklerimizde ýanlanyp duran aýdymy gepleşigimizde sowgat edýän şeýle hem Öwedgil Tekaýewiň ýerine ýetiren aýdymy halk köpçüligine şeýle bir maýyl bolup dinleýär. Biz toýlarda, konsertlerde gezip ýörkak, şol aýdym siziň sesiňizi owudan gelişýär diýip senetkär saadanyna ýollaşlamyz ýa-da halkyň şeýle bir garaşmayan adam, ya mollumdur, ya başga kärlerde işläp gören adamlarym sizden şol aýdymlary eşitesimiz gelýär diýip bizim operalarymyzy görýärler. Şu operalarymyzda da türkmen halk aýdymlaryny şeýle bir ustaatlyk bilen estrada ýoluny geçirip şonu Danator Öwediň sünnäläp işläp şeýle bir halka goýan mirasy var. Bizim türkmen operalarymyzyň esasyna şu türkmen halk aýdymlary geçýär. Şoň üçin türkmen operasy halkyň bir ýüregine maýil edýär. Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kuliýewa bize şeýle aýdymy näçe sözlerini ýenjip şu halk köpçüligine sözüniň doğrulugy bilen ýerine ýetirende halk şondan lezzet alyp bilýär diýip bize öwreden Ustad halipalarymyzyň bize beren
uly himayaty, uly gollow kömegi, galyberdi näme şuguller ähli bayramçylyklaryny uludan toy edip belleýär. Ene halifamyz Atygelli Garyag diýip bilen ýakyndan şoň bilen gatnaşyk saklaýar. Sebäbi halifalarymyzyň geçen ýollary biz üçin uly ýol, uly gollow şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyza halifa şähertlik ýoluny ösdürmäne döredip beren mümkinçiligi üçin gahrman arkadamyza jany sag bolsun, tutýan tutumly işler rewaj alsyn, elmydama türkmen halkymyza rewaçlyklar ýar bolsun. Ene şu ýerde ýaňy bellek geçdiňizde tödüňizde şu gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen şu medeniýet sunugat ustadlarymyza şeýle uly hormat goýup, şeýle de gahrman arkadamyzy biziň opera sunugatymy diýip, şeýle bir ýokary derejäge galdyrmak üçin ähli şertler döredip berdi. Ine tidiň özüňizden operada ýagny biziň her bir bayramçylyklarimizda bir taýýarlykly, bir täze spektakllar, täze operalarda bir zähmet çekip täze kesiplarda çykyş edýäňizde. Ine berjek soragym şu halkyň öňünde bir sahnada çykyş etmegiň öz bir aýratyn bir ugry barda. Ine şu ýerde hem çykyş edýäňiz, hem şol operadan bir destanlardan bir aýdym aýdýäňiz. Ine şol hem çykyş etmekde sahnada hem şol aýdym aýtmakda size nähili täsir galdyr. Sebäbi halkyň bir söýgüsi, siziň halkyň bir göz bilen seredende, ýa-da şu ýerde artist bolsaň oturan adamlar bir öz aýdymlaryň bilen, öz bir sahna hereketiň bilen özüňe çekmeli. Şol kesipler ýerine ýetireňizde size nähili kynçylyk düşýärmi? ýa şol kesip ýerine ýetireňizde aýdym aýdaňyzda da size nähili täsirlik berýär? Şolar dogrusyny aýdaýsaňyz. Sag bolun. Şu sunugat adamsy aýdymçy bolsun, sadanly bolsun, şolaryň eýem bagtly insanlar diýesim gelýär. Sebäbi sen ýerine ýetiren aýdymyň, sen ýerine ýetiren sadyň, seniň döreden eseriň halkyň ýüregini aglap bilen bolsa diýmekden bagtly adam. Şu aýdymsaz aýtmagyň özi ýolla ýöne opera diýmeklik. Operada sen eýem Mejnunyň keşbini ýerine ýetiren bolsaň sen Mejnun bolmaly. Garybyň keşbini ýerine ýetiren bolsaň sen garyp bolmaly. Tahyryň keşbini ýerine ýetiren bolsaň sen tahyr bolmaly. Bu taýda bir operada hem aýdym aýtmaly, hem sen sahnada keşp döretmeli. Üstüne de bir operanyň içinde erşarys bolup geçýän aryalar bar, aýdymlar bar. Olar türkmen milli halk aýdymlaryndan dören, şu halk aýdymlaryň içinden iň bir kıyınlaryny saýlap, şu aýdymlary ýerleşdiripdir. Onda da mesela üçin operaň dowamlygy 2 saat gidýän bolsa, şu 2 sagatyň içinde 10-15 tane aýdymlar aýtmaly bolýar da. Yoluma koydum adam eydilredin yar tüne. Akçekerden hedem budem ya Leyli, Leyli, endişeler ten yar tüne. Başım kodum bir bildirim ya bir yar tüne. Çağam ten yar için Leylim ten yar için Ah Leylim, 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 Leylim Konsertden çykyp
iki tane aydım aydıp ya da arasında bir hareket edip böyle abi Türkmen operasında ahli operalarda sen şu operanın başından şu 2 saatin dowamını 2 yarım saatin dowamını sen ödüňi çapılacak atyalı bolup durmalı. Şu operanyň kynçylygy şonuna sebäbi operada beýik notalar almaly bolýar. Sen şu döreden keşpinde kıynaşlı aydımlar var, ya begençli aydımlar var, ya da bir garibin keşpinde, Mecnun'un keşpinde olar öz hak aşıklar öz yarına kowuşmak üçin kän kynçylyklar çekýär, aýryçylyklara düşýär. Şoň üçin şu keşpleri döretmek kıyın bolýar. Fakına da sen bir aydym döredip şu aydymy aýtsaň, şu aydymyň dowamlygy 3 minut bolsa şoň üçin sen bir şadyan aydym aýtsaň, eýem özüň şähtaçyk şadyan duýýan. Ýöne ähli adam kıyınçylygy sen hakykatdan hem edýän eserini, işini doğrudan hem şu halka hakykatlygyny açmaly. Biziň halipalarymyz ine Anyber Dattanow bolsun, Öwedgel Tekaýew bolsun, ya da bir dutar ýoluny aýdýan bagşlamyz dessan aýdyp dutar bilen gyjakçy, aýdymçy şu ikisi eýem tutuş bir eseri canlandyryp kahramanlar şu taýda görogly bolsa göroglyny dörede oturýarlar. Ähli adam kyn ýöne ýekece bir zat bar, sen başlan işine erjel ýapyşdyň, başlan işine özüň bir hakykatdan hem adamlary ynandyrsaň, ol eýem seniň üstünlüğiň, seniň bagtyň. Biz şu taýda bir zat beýläp geçedim gelýär. Öň käbir saat gurallary ýokdy. Kahraman arkadamy bize şeýle bir uly mümkinçilikler döretip berdi. Ähli owalarda, ähli şäherlerde, etraplarda sunat medeniýet ojaklary açyldy. Şoňa ähli gerek saat guraly bolsun, ýa-da ses köpeldici enjamlar bolsun, ähli ýerde üpçün edilen mümkinçilikler döredildi. Bileýär, sunat medeniýet işgärleriň, aýdymçylaryň, sadandaryň edýän işine hazam bir uly netije gazanmany, uly bir ýeňillikler döredildi. Ataýaly halipa diýär-de käbir owalardan owalara aşmana bir ulugymyzam ýokdy diýär-de. Ýöne şonu da halkyň içine baryp şo taýda şolaryň ruhlaryny galdyrmana, şolara bir içine baryp konsert berip şolary hedil etmäne şeýle bir kynçylyklar dörýär diýär. Indi arkadamyň şular ýalyk himayeti, howanlarlygy, arkadamyň şu sunat medeniýet işgärlerine döredip beren uly mümkinçiligi. Şoň üçin bizdiňe aýdymçylar, sadanlar, şu sa döredýän kompozitorlar diňe işlämek galýada. Şonu halk köpçiligine ýetirdiň, eýem halk köpçiligi seni şu Akmurat diýip tananokda, ana operada aýdym aýdýan, aýdym çökümde ýa aýnany aýdýan eken ýa şonu eýem sen eseriň bilen saňa ýüzlenýärler. Olam eýem bize berilen uly baýlygy, syýlygy galy bersen hem şu taýda şu senetkar ýollaşlamagy, şu türkmen teleýaýlymlaryň üstü bilen ýa aýla aşamyň owazy gepleşiň üstü bilen köni halipalary öňünden aýdym aýdyp berip, soňam başga kärlerde işläp berip ýa-da biziň şu ýitip barýan halipalarymyzy şolar şu gepleşiň üstü bilen halk köpçiligine ýetirilýär. Eýem şu halkyň bize halipa şähertlik ýoluny dowam etmäne, şolardan ýani damana ýoluydy, ol damana ýoluna şeýle bir ustat ýerine ýetiren halipalar bar. Şolaryň köpsiniň atlaryny ýatdan hem çykaryp barýar. Şoň üçin inniki nesillere de şolar miras galmak üçin arkadamyzyň döredip beren uly mümkinçiligi ýene prototdan peýdalan sunatyň hak howanlary arkadamyda sag bolsun aýdýar, arkadamyň jany sag bolsun. Sag bolan Akmuradyna şu ýerde şeýle bir gowy gürrüňleri berdiňiz. Şeýle opera sunatynyň bir iňçi sırlaryny aýtdyňyz. Sunat ýoluna gadam basaňda eýem turup başdan sen özüňe erjellik gerek bolýar. Şol tutan işiňe mäkäm ýapyşyp üstüne ihlas etseň, haýsy bir işiň başyndan baraňda bir ihlas bilen çemeleşseň elbetde bir almajak gala ýok da, şol ýerde sen bir öz erjelligiň, özüniň bir
iş başarjanlygy bir halk köpçüligiň öňüne görkezýäňiz. Onu näme gepleşiň bilen şu ýörüne etatanam bilen illeşenmeden bir näçe SMS-lerem gelip gowuşdy. Ol SMS-lerem şu aýgytladım çeper filmiň naky ýa bolmasa ýene de beýleki türkmen çeper filmiň naky ýerine ýetiren aýdymlardan bir ak murady bir çağırtaňyz şol aýdymlar ýerine ýetirdiler diýip bir näçe SMS-ler gelip gowuşdy. Onu näme gepleşiň bilen Nur Halmametowyň eferine döredilen aýdym bilen başlata gatam ýerine düşürmük diýen. Kurban olun yarın kadı boyuna Hoşvat olun onun ile toyuna Girdim kılmat ile barsam üyüne Barsam ölür ölür barmasam ölür Ne dogamdan yanar kumar gözünde Kurban olum şehdi şeker südümde Gek yanağından gek yüdümden Öpsem ölür ölür öpmesem ölür Men seni söyürdüm can milletine Sen beni süymeye korkurdun ile Nevet parmağından akça kolumma Tutsam ölür ölür tutmasam ölür Halipalar tirsegine dayanar. Aydımsad mehr süýge ýugurular. Ussatlardan şägirtlerem güýjalar halipalaň aydymyny diňleseň. Elbette halipalaň aydymyny diňleseň her bir adama ruhy lezzet paýlaýar. Elbette bu halipalaň aydymlary bugünkü her birimizden gursagymyzda ýaşaýar. Ene bärde watanaşymydan, mehmanamydan ýene de bir aydym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşmeden şu ýerine ýene bir ussatlanmadan bir aydymlardan bir aýdyp berseňiz, haýta aýdym aýdyp berjek. Başüstüne doğrudanam bizim eğer halipalarımız şeýle bir sünnälep aydymlary ýerine ýetiripdir boli. Ol aydymlary olaryň özlerine meňdäp aýtmaklyk aslan mümkin däl. Ýöne şonu geljekki nesillere ýetirmek üçin bizim öz başarlarymyz bilen şu aydymlary täzeden işläp halk köpçüligine ýetirýär. Şuda da ýani aýyny aydymny aýdanda şeýle bir Aýdogdy Gurbanow Türkmenistan halk artisti şeýle bir ussatlyk bilen ýerine ýetiripdir. Şu aýdymdaky tilsimler, aýdymdaky görkeziljek bolýan sesler, heňler, owazlar
şu halkyň ýüregine ýaşaýar. Biz hem şoň üçin arkadamyzyň şeýle bir döredip bilen mümkinçiliklerden peýdalanyp halipalaryň aýdymlaryna ýykgyn edip şolaryň aýdymlaryny geljekki nesillere ýetişdirmäge, şolara bir geljekki nesillere bir ýadygarlyk galmaga çalyşýar. Halipa usatlamyz bar Türkmenistanyň bir ägirtleri Öwedil Tekaýew, Anneberdi Attanow, Aýdoğdu Gurbanow, Atilla Manow biz şeýle bir hüwet bilen şolaryň aýdymlaryny dinleýär. Biziň ýaşlygymyz, biziň juwanlygymyz, biziň ähli duruşumuz şu aýdymlara jemlenip biz näme aýdym ýerine ýetirdim şonu halka bagşlaýar, sunwata bagşlaýar. Şoň üçin şu günkü gepleşiklere halipalardan ýene bir aýdym ädir ýerine ýetirip bereýin. Nur Halmamedowyň sadyna Keçbelek kino filminden Anneberdi Attanowyň ýerine ýetiren duran ýerlerden aýdym bar. Şonu ädir halkymyza sowgat edýär. Dinleň, lezzet alyň, janyň sag bolsun. Sag bolun Akmurat ýöne. Şu ýerde siz şu aýdym ýerine ýetirmegden öňürti şu gün biziň gepleşigimizde gatnaşmany bilen bir näçe mehmanlarymyz bar, sadanlarymyz bar. Belki de berjek soraglar bardyr. Ilki şu sowallary dinläýin, soň gepleşigimiz dowam edäýeli. Mehriban medeniýet sunat işgärleri, şeýle-de mehmanlar şu gün ene Akmurat Nurberdiýew berjek soraglaryňyz bar, berip bilersiňiz. Men Akmurat'a berjek soragym, siz näçinji ýyllarda aýdym sunatyna başladyňyz? Siziň maşgalaňyzda ogul goýlaňyzdan aýdym aýtýan barmy? Sag bol. Aýdym saz ähli aýdymçylara, sadanlara berilýän soru ýaşlygymyzdan başladyk diýär. Ýöne biziň dogrudan biziň üýmiz şeýle bir bagşlara hormat edýän öý bolupdyr. Daşagy topragy mehmansyr halkda. Biz esasy halipalary dinläp, şolaryň öňlerine raziýa ilimlarda gidýärdi. Halipalaryň aýdymlaryny dinläp, özüme halipa tutundum. Sebebi bir Anneberdi Attanowyň, Öwedil Tekaýewiň, Aýdoğdu Gurbanowyň, Atilla Manowyň aýdymlaryny dinleýände özüň şolara meňdäsiň gelýär, aýdymçy bolup, özüň bir halka bir görkezesiň gelýär diýip şo maksat bilen ýöne men ýadyma düşýär bir 6 ýaşlarymda meşele hiňlenip şo Öwedil Tekaýewiň aýdymlaryny hiňlenýän ekenimde. Bir agdy bir maşgalam bar, 5 tanjak sagamyz bar, 3 oglum, 2 gyýdym. Gyýjagasym Gözeljan şeýle aýdyma hiňlenýär. Ogullarymdan saatçylyk mektep okap beren oğuljugum bar. Şu ilki sallançaga goýanyna çağany ýatyrjak goýdyk, bir de aýdymda bilen ýatyrýar. Şoň üçin çağalamyzda da şolar ýoksa halipamyz diýip men ähli türkmen ustatlaryny öz halipam hadaýa edýän arkadamynyň jany sag bolsun. Halipa şähertlik ýoluny açmany uly mümkinçilik öğretip berdi. Yeniden edip bolsa halk köpçiligine halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny öz başardymyzdan halka sowgat ederiz. Sag bolun, ýeňe siziň beren sowalyňyza dogry jogap berenir umyt etýär. Elbetde Akmuratyň öz maşgalasyna da gyzlarynyň, ogullarnyň şu aýdym satyny ýykgyn edýändigine bilen begenýät, goňýar, kesbiňizden kemal tapyň geljekde de näme çağalaňyz, näme nisil darakty, siziň aýdym satyny dowam etdirer dip umyt edýär. Mehriban watandaşlar, edin mehmanlar geliň adar gepleşiň şu ýerine Türkmenistanyň atgylanan artisti Akmurat Nurberdiýewiň ýerine ýetirmegine aýdym dinläliň. Kimde kim Akmuratyň ýerine ýetirjek aýdymnyň sadynyň sözüniň kiminkidigini näçinji ýylda Türkmenistanyň halk artisti Anneberdi Attanow halk köpçüligine ýetirdi. Bilseňiz biziň salgymyda SMS urup bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren de Akbulut Hususy Kärhanasynyň taýýarlan sowgadam size garaşýar. Ona mehriban watandaşlar bir gepleşiňizde Akmurat Nurberdiýewiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär.
Idi vatandaşlar aylakşa muvadatı gepleşimde devam etýät. Bidäder söhbetleşmedi. Ýagny ýaş nesillerimize alym bilim teri berýän, ýani Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrawynyň çağalar wagynda zähmet çekýän ýeňelemiziň berjek gurrun bilen gepleşmede dowam etýät. Ýeňe gepleşmede hoş gördük. Özüňiz tanıştyr aýtaňyz. Men Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrawynyň 119 çağalar wagynda işgäri Maýa Negelli ba. Mehriban hem Gahrman arkadamyň Halipa şäherlik ýoluna açyp mümkinçilikleri döredip beren Mehriban Gahrman arkadamy köp sag bolsunlar aýtýan. Can sag bolsun, ömrü dok bolsun. Aýla şam gepleşine iýdigi derle teretýär. Dinjal şunnömüz. Bizem şu Halipalaň aýdymlaryny ir döwürlerde, ýaşlyk döwürlerimizde aýdan aýdymlary has bize ýakyn elýär. Şol döwürlerde ana Halipalamazdan Anneber Dattanow, Öwedeli Tekaýew, Sahyjep Barow, Döwletgeli Öktürow. Ýene de bir näçe Halipalamyzyň aýdymlaryny höwes bilen diňleýär. Şu özüm ýaşlyk döwrümde aýdym sady gowurýadym. Şeýle mektep billemde de höwesim maňa çağalyk ýyllarymda şonun razyk gurrun bereýin. Men öz başlanýy sınıfda okudum. Meredip Odar Muhammed mollum şol öwretýärdi. Şonu babajyklar Anneber Dattanowyň aýdymlaryndan Kanargelli, Gökdeňiz ýene bir näçe aýdymlary şeýle bize öwredip ýadymyza galypdy. Şonu mektep gurnuklaryna alyp barýan Çar molluma Çar Moşuýew oň ýanyna öz jigim Gurt Murat Gulow dep çalýady. Ana şu mektep gurnuklaryna gatnaşan öz sınıpdaşlam şu dep çalyp oturan öz jigim Gurt Murat Gulow, Çar Moşuýew şular bize mektep gurnuklaryna köp zatlar öwretdiler. Şu taýda men çağalyk döwrümde ýadymda galanda gaty men üçin täsir galy. Şol Öwedeli Tekaýew oba aýdym aýtmana gelenini 3-nji, 4-nji sınıfyň okuwçysy jigim Gurt Murat. Şol bagşylyň oturan jaýyna ýertdirdi. Şonu bular dep barada aýdypdyrda. Şoň depçidi Muhammed ağa bolmaly ýadymda. Şol Muhammed ağa dep barada Gurt Murat jigime aýdypdyr. Nähil ýasalsyny. Geçen hamyndan dep ýasasaň bolýar diýipdirdi. Bilam çağa da bolsa öz aňyny alypdyr şonuň ýanyna oturup şeýle geldi men ýanyma geldi de maýa diýdi. Ejeme de aýtmak hakymy da şoňy depiň ýasalsyny şol Ustad Halipalamyzdan öwrendim. Dep ýasasym gelýär diýdi özü. Bolýar jigim diýdim menem onu öýümde agylla durana diýdi geçiler diýdi. Bermezmi kädiýän ejem diýdi. Onu bolýar diýdim oral hakyma dik gör diýdim. Olar hakym bermek mümkin diýdim. Şeýdip olar hakymyň ýanyna gitdik. Gidip barıp oral hakymyňa şuňal dep ýasamak üçin geçen ham gerek diýipdir boly. Ay Gurt Muratjan saňa gerek bolsa beren oglum diýip şeýdip alyp geldi derini oň ýüzüne arpundan çaldy. Ýüzüne ýyljajaky bilen çaldymyn dolak goýdy, halta dolady. 13-4 günden geçenden soň allyda ýanky depiň öz agagyny gözlemegine çykdy. Olin menim dutar ajygym diýdim, tuğ ağaçdan ýasalýanlar. Ýöne depiň agaçynyň nämeden ýasalýany bilemek diýdim. Onda da çağa şol bir ýerlerden alyp geldi tuğ ağaçy. Alyp gelip şol geçen hamyny bir salkyna gidip mektep okuyat, bir salkyna mal bakýat. Şeýdip geçen hamyndan dep ýasandyk. Ol bir hili aýny dep ýaly boldy duruberdi ol. Özü bir renk ak boldy. Şol men çağalykda aňymda galanda. Şeýdi de oda tuttu, içine jäjek takdy. Gara şeýdi özüne dep ýasandy. Şeýdi mektep gurnuklaryňyzda dep çalýardy. Aýdym aýtýardyk ýaşlyk ýyllarymyzda. Şol mugallim Meredip Odar Muhammed mollum kän aýdymlar öwredip şeýle aňymda galyrdy. Aýdymda kän höwesim bardy, jigimiň höwesi bardy. Şeýdip men öz nesibem durmuşda Aşgabat şäherine geldim. Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrawynyň 119 çağalar wagynda işläp ýörün.
Şol işlän döwrümde beýik şahyrymyz Magtymul Pragyň Şygyrwent günlerini aýdym aýdyp berýärdim. Biz açık kapılar gününe etdiýät, özümiz ýa çağalar bagyny, çağalar bagymyza çagyrýat. Yol başlaýym Körpe Jamal Kösekowa şu zatlary tergi berdi. Mehriban, gahrman arka damy. Köp sag bolsunlar aýtýan. Şol çağalar bagy biziň bakça topor da. Bakça topor. Çağalara näme hiňlenip berseň häzir olar alýa. Özleri körpeçeler 3 ýaşynda häzir. Has kiçijek entek. Şonu da bir zatça hiňlendiň, derw kaptalyňdan hiňleneti gelýär çağalar. Şu nämäni kiçirekden aýtsaň şu aňyny köp balýa çağa. Şu men 20 keliň içinde zähmet çekip berkem, bir çağam eýmekde aýtdy akordeonyň apdanna. Hemme çağalar bagy şoňa haýran galdy. Şeýdip şu medeniýet sunugatyny ösdürip, ýol ýöreg edip açyp beren mehriban gahrman arkadagymy köp sag bolsunlar aýtýan. Menim şu aýdymlamdan, başardygymdan aýdyp beren. Başsyna. Senin owadyňa taý geljek ýokdur. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Owadyň seherdeý tämidir pekdir. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Edide onlar şun kun biziň gepleşigimizde bu ýanglanýan owada teşne bolup oturdyň sebäbi şol aýdymlary dinläningde biziň ussat halipalarymyzyň şeýle geçmişde ýaşak geçen ussatlarymyz göz öňüne gelýär.
Ine şunkun bilen gepleşmede de Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawynyň 119-njy çağalar wagtyna ýaş nesillermide ilm bilim terbiýe berýän bilen ýeňelemeden bilen gepleşmede Ustad Halipamyň ýerine ýetiren aýdymlaryň birini aýdyp berdi. Ýeňe şu ýerde şeýle bir aýdym ýerine ýetirdiňiz. Indi biz üçin ýene de bir aýdym aýdyp berseňiz. Men häzirde dogonlar berdi baryň jan enem diýen aýdymny ýerine ýetirip bereň. Başsyny mehran watandaşlar, ediz mehmanlar elbetde bul aýdymy dogonlar berdi balar şeýle sünnälep ýaşlyk ýyllaryna ýerine ýetiren aýdymy. Elbetde şu gün kunetçenli her bir bayramçylyklarymyzda biziň enelerimizi wasp edilen aýdymlar ýanglanýar. Megerem enemidi wasp etmek hemmemizin mukaddes borcumuzdur. Sebäbi biziň şahsiýetlerimizi, kompozitorlarymyzy, ähli insany dünýä indirýänem mehriban enelerimiz bolupdyr. Onun hem mehriban watandaşlar, ediz mehmanlar, gelin adar gepleşigimiziň şu ýerine mehriban enelerimizi wasp etýän aýdymy dinläliň. Şu bir dogonlar berdi balar, şu ene hakyna aýdymy näçinji ýylla halk köpçüne ýetirdi. Bilseňiz biziň salgymyda SMS urudyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dogry jogap berene-de şu gün biziň gepleşiklerimizde ýazmana ýardam berýän. Akbul tutuky kärhanatynyň taýýarlan önümem size garaşýar.
Alaşam o wadaty gepleşmede dowam etýär. Ýa bir sözümizde bellek geçişimde ýaly şuň kun bilen gepleşiklerimizde gelýän SMS-leri kısaca tanıştyryp geçmekçi. Ýani bilen gepleşimde bilen Ustad Halipa Aydymçymyz Türkmenistanyň at gadanan artisti Akmurat Nurberdiýewiň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlar haýyş eden, ýani ileşmeden gelen SMS-i şu ýerde kısaca tanıştyryp geçýär. Mehran watandaşlar, ine bilen gepleşimde gelen şu SMS-leri häzir kısaca tanıştyryp geçmedik we bir gepleşiň dowamyny okakly törer ýalak däl. Aşgabat şäheriniň Taslama köçetiniň ýaşaýjy Maral Hojagulyeva, Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrawynyň ýaşaýjy Maral Täjif, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Meretgelli Aşyrow, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Anna Sona Balliwa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Meret Hudaýberenow, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Laçyn Berdiwa, Ahal welaýatynyň Gorjowasynyň ýaşaýjy Maral Ataýewa, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Meretgelli Aşyrow, Aşgabat şäheriniň Taslama köçetiniň ýaşaýjy Laçyn Meredowa, Ahal welaýatynyň Gaýamowasynyň ýaşaýjy Maya Ataýewa, Lewak welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjy Rodgelli Meredow, Mar welaýatynyň Mar şäheriniň ýaşaýjy Meretgelli Işanow, Mar welaýatynyň Murgap etrawynyň ýaşaýjy Anna Dursun Jepbarowa, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Anna Galç Meredow, Ahal welaýatynyň Saragat etrawynyň ýaşaýjy Juma Aşyrow, Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy etrawynyň ýaşaýjy Annegelli Meret Gulyýew, Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň ýaşaýjy Anna Cemal Artiqova, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Meretgelli Mirow, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Anna Jeren Ataýewa, Ahal welaýatynyň Gaýamowasynyň ýaşaýjy Bägül Aşyrowa, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjy Selvinyaz Jepbarowa, Daşowut welaýatynyň Bolumsat etrawynyň ýaşaýjy Rodgalaç Roddurdyýew, Lewak welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjy Anna Jeren Pülçekowa, şeýlede Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Oradgul Ataýewa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Jeren Anna Tähedowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Guwanç Durdumuradow, Ahal welaýatynyň Kaq etrawynyň ýaşaýjy Anna Jepbar Durdum Muhammedow. Edi watandaşlar, ine şuň kun şu gelen SMS-leri bir gepleşiň dowamyny okakly törer ýalaklar, şoň üçin şuň kun bilen gepleşiňde SMS ugradan ýerleşdirmek üçin, ýagny Türkmenistanyň at gadanan artisti Akmurat Nurberdiýewiň ýerine ýetirmegine aýdym eşdirýär. Onu näme mehran watandaşlar, siziň üçin Akmurat Nurberdiýew aýdym aýdýar.
çapadım çap, çapadım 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 çap, çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap. Kara gülü gülümü bak gülümü gülümü, nerede olsa tapadım hey hey hey. Kara gülü gülümü bak gülümü gülümü, nerede olsa tapadım. Her kimin öz yari var, öz yarının nevi var. Seni bugün sırdaşım hey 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 hey, arzularının badı var. Seni bugün sırdaşım hey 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 hey, arzularının badı var. Çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap, çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap. Kara gülü gülümü bak gülümü gülümü, nerede olsa tapadım hey hey hey. Kara gülü gülümü bak gülümü gülümü, nerede olsa tapadım. Çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap, çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap. Kara gülü gülümü bak gülümü gülümü, nerede olsa tapadım hey hey hey. Kara gülü gülümü bak gülümü gülümü, nerede olsa tapadım, nerede olsa tapadım, nerede olsa tapadım. Eri vatandaşlar aylar akşamın owadatı gepleşmede devam etiyat. Biz ortada söhbet teşrumudi. Yani Balkan vilayetinin Serdar Itiranın Medeniyet Merkezinin Damana Halk Qurallar Toporunun bagşysy Yağmur Xangelif. Yağmur ağa gepleşmede hoş gördük. Ine bir karar döwletimizin bahtiýarlyk döwrüne gahryman arka dağımyzyň tagallat bilen şol ustad halipalarymyzdan gelýän aýdymsa sungatynyň bir ince sırlaryny öwrenmek üçin gahryman arka dağımyz ähli vilayetlerimizde etraplarymyzda çağlar sungat mekdebini medeniýet öýlerini açyp halkymyza ulanmaga berdi. Elbetde ol ýerde bolsa netidýäli bagşylar ýa bolmasa ustad halipalarymyz biziň ýaşlarymyza şu aýdymsa sungatynyň bir ince sırlaryny şeýlede halk bagşylary diýilende elbetde halk bagşynyň ýagny damana ýoluna bir ýerine ýetirmek üçin bir damana ýolunyň bir ince sırlary bar, aýdyş usullary bar. Şolar ýaşlara ýetirmek üçin gahryman arkadamyz ähli şertler döredip berdi. Serdar etrawynaky medeniýet merkezine şu bagşy bolup zähmet çekmek bilen şu damana ýolundan her bir toý bayramlarymyzda çykyş edip gelýäňiz. Şu sözümizin başyny gahryman arkadamyzyň medeniýet sunat ustadlarymyza goýan hormat dogrusyna şeýlede halipa şäherlik ýol dogrusyna gepleşigimiz bilen dowam etsek şolar barada kelamat aýdyp berdiňiz. Ülkelenäsi halipa şäherlik ýoluna o kadimki geçmişimizde täzini kelpäge uly ýolasyn hormat arkadamyza köp sagawatyn aýdýaryn. Özüm marada sunugat ýoluna gelişim marada biraz gurrun meresim gelýär. Biz özümüz Serdar etrawynyň tutulawatynda doglan. Ana 5-nji sınıfyň 4-nji şäherliginde ýardymçy da şu şähere göçüp geldi. Ana näme owada da ýaşyňdan sunugat diýen zat ýaşyňdan döreýärdi. Hawa. Höwesem bolan soň mektep ýyllarymyzda attan namrat mugallimimiz bar tutulawatynda şoň gapdan akordeonyna aýdyp ogradyk. Ondan soň bäri şähere göçüp gelemede goňşymyz bolup ýaşasy biz bilen kakam bilen daý ýegen döwlet murat berdiýdi bu iş gajakçy bar. Ine şu halipalar heme öz öýüne türgelleşip geçdi biraz onuň medeniýet bölümini öz sağlarına bolup işen gajakçy bolup işen iş ýerine de äkidip tutadanyň Fähram kamlar diýip Aýbysa Topor we Gurban Ural Mehmet ýol başlygy edýär. Ine şonu ýaşymyzdan çykyş edip ogradyk. Aýrymçylyklarda başardamadan şu tadaky ululuk halipalardan yetmeýän ýerlerimizde diýerler. Şurada Haly Mehmet Sopiew wadi, Toýgul Jepbar, Durdy Bayram. Şolon kömegi bilen şu damana ýoluny, estrada görnüşini aýtmany biraz taýýarlandyk. Köp diňlän halipam döwlet murat berdi öýle gajak. Şol bir ýanyna bayramlarda garaýp, kendiňle watan gullugyna gidýänsem şu halipam diňläp geldim. Ana şoň ýol bilenem ortagymda galypdyr da şoň bir heňi şoň bilen damana ýoluny öýledim ýerkit. Medeniýet bölümini
Daman halk sağdurarlar deyip toparımız var. Azir Hasanov'un yol basır. Onun şunu bağışçılık ediyor. O Hudaver Tuvakıf ve Resul Bariyev. Geçen halipalam yolun tədin dikeldi. O özümüzün siyasları geçiriyor. Gerek bolsa estrada görünüşüne geçirip veriyor. Yanırakını şagirdim. Hemran Urif. Tədərək aydı oranır. Damana yolun tədi hinglerini. Şu aydım tasın otunu, yani başçılık yolunu, bir uğurlar, bir vilayetlerden bir ehenge, hingine qabat gelen başçılık yolu vardı. Damana yolu, ahali yolu, ya ersari yolu, talır sarık yolu deyilýär. Elbette şol yolların bir aýratynlygy barada da bir aýdyp beräýseňiz. Dağı teklerinin aşı keyik yolunu aydılıptır aslında damana deyip. Onun näme damana diýilenine ilk bizim eşitişimize göre halifelerden eşitişimize yani topraklarına dörep sonra Serdar etrafını giyinden yayıran Şuvaz Sellem devam edip geliyor. Damana yolun halifeleri Bayram Durduk Arayev, Kazak Karayev, Batır Kağışal, Uraz Bey Niyaz, Zafar Hoca Nefes şu halifeler devam ettirip geliptirdi. Onun bizim dögürmesi yetip geldi. Bilen şolam yolunu devam ettiriyor. Özümüzün sonkulara geçiriyor. Aýratyn bir aýdys usullary barda da, şoň üçin aýratyn ýol diýilendir, şeýlemi? Olan yolun tapawdy, ýani beýle ýollardan öz ähengleri bar. Damana yolun aýdys usuly bar. Şu wagt äne bilen Serdar etrawynyň aýdys ýolun tapawdy bar. Serdar etrawyny üýtge şurak biraz tapaw bildirýär da şol ikisiniň aralygyny. Indi siz halipa şol damana ýolundan bir aýdym aýdýan bolsaňyz, hukmany ýagdaýda ähli bagşlara bir diňleýän de şu aýdym sasyn goty diýilenne bir halk aýdymyny ýerine ýetirmek, damana ýolundan bir aýtmak, bir agyr aýdymlar kyn düşýär. Ýöne şol halipalardan şu Balkan tewdinde Aşyr Mähmet Dawudow bar, ýa bolmasam ha Döwletgeli Ökdürow bar, ýene de şu bir näçe ustad halipalarymyň şol ýerde bir aýratyn ýol saýlap bir aýratyn bir aýdys usullary bar. Ol halipalary diňlemek bilen her bir şagirdem, her bir aýdymçam özüne gerek bolan aýdymlaryň bir inçe sırlaryny, öwrümlerini, gaýnawlaryny öwrenýärler-de. Indi siz esasan bir şol aýdym aýdaňyzda haýt halipalar diňleýärdiňiz, şolaryň bir ýatlak geçseňiz? Esas dinleýärmeýän gaýtysmaýarlyk ýaşlygyndan Bayram Durduk Arayev kendiň dedim. Ondan soňra Hocaoğlu Gaýliýew dürli ýolunu aýdýardy, goňşy bolup ýaşadyk. Onu kendileri öwrenip. Haýt halipaň aýdymyny aýdyňda da öz sesini aýtjak bolmaly. O özüň bolmaly. O ýasam etjek bolmaly. Özüň bolup aýdyňda şonda ýerle düşýär. Damana ýoluny estrada geçirip häzirki döwürde bizim ýaşlarymyz çykşady buguradylar. Öňkü halipalardan estrada geçirmäge uly ýol goýup giden halipalarymyz bar. Recep Ulow, Anwer Dattanow. Bahar güller açanla, hayrat kuşlar uçanla, gülüm gülüdüm beni. Hayrat kuşlar uçanla, gülüm gülüdüm beni. Canım gülüdüm seni, gülelikli olurdun. Canım gülüdüm seni. Qoşun yazmıratın yazıp kən saat işləp berýär bizim ýaşlan bir de ýaşlanmada. Şu qoşun yazan Alyas Patlaqın sözlerini şu çıkışımızda da salamy geldim deyip bir täze damana ýoluň täze 3 günde dören hinglerini birini getirdim. Ona mäli ýerine getirip beren. Ata Gurbanow halipanyň käkiliň diýen aýdymy, o da soňky döwürde aýdy oguradyk. Hemem Anwer Dattanowyň iň höwesi diýeni bolmuş da, o da
Öde yormadan daşgarın akal vilayetinde şu anırdattan hüveti diyedim aytmani. Neyse anırdı attan bir aydım başardım ben yerine yetip berin. Başçısının ona gepleşimizin suyarına Ustad Halipamızın bir yerine yetirmeğindeki aydımlarını sizine tədir uçtu işlek geldim deydiniz de. Ona ne mümkün mü olsa sol aydım dinleyelim onu. Ulu hüvet bile. İlmidama gülümün biz ilmidam ten şadiyan sarpatılla alkışlayar alirvan güller seni Sağım çıgır gül sehram gül sana mehrivan Malani kucağına ötürdü çöller seni Çağacı kanı çeğen Güneşine oynadın Ulu baktın, oğluk baktın Gökçepledin, oynadın Kemal tattın, çopun yedin Söyvezinle kaynadın Aşka tarih alın gitti Bağıtlı yollar seni Aşık buldum karağımda nur döken solihine Ömrüme ömür koşan şadiyanı balvule Bakır halın orta taban çopun yedin kalbına Nevlerinde bullur oşan servetli ballar seni Küçülle bugün mallar içer tuğun dursun Aşığın ide kenara uğradım atırın Sol vizirde çokun tinlap çölüm alat perisin Bugün kaynap gözler oynap tarifler dinler seni Sol vizirde çopun dinlap çölüm alat perisin Bugün kaynap gözler oynap tarifler dinler seni Tarifler dinler seni can tarifler dinler seni Şirin aydımlardan ruhun qalar. Güdel yaşlık döwrüň dolanyp geler. Qış pasly bolsa da alayad bolar, Halipalan aydymyny dinleseň. Edi doganlar neşun kun bilen gepleşigimizde Ustad Halipalarymyň yerine ýetiren aydymlaryny, ýagny Serdar etrawynyň medeniyet merkeziniň bagşysy Ýagmyr Gelli Han Gelli şu ýerde şeýle bir gowy aydymlaryň birini yerine ýetirdi. Elbetde Ýagmyr aganyň yerine ýetiren aydymyny näçe dinlediňse dinläsiň gelýär sebäbi ol aydymy dinläninde Ustad bagşylarymyz bilen gödüňizde gelýär. Ýagmyr Gelli aga şu ýerde şeýle bir gowy aydym yerine ýetirdiňizde indi bärde watandaşlarymyzdan mehmanamyzdan siziň ýene de bir aydym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşimizin şu ýerine ýene bir Halipalamyň bir aydymyny aýdyp berseňiz. Men häzir size Ata Gurban Halipanyň Käkiliň diýen aydymyny Dutar Saduralynyň estrada geçirilen görnüşini yerine ýetip berdi. Başdyna. Ýönetir aydym aýtmagyňdan öňürti şu ýerde bärde oturan mehmanlarymyz bardyr. Size berjek sowallar bardyr. Dinläýän soň gepleşimizde dowam edäýelim. Mehriban mehmanlar,
sadanlar şuun kun halipa berjek sorulaňyz bardy berip bilersiňiz. Men Göktepe Trawynyň Medeniyet bölüminiň sadanlary Mere Seyrot Gulýew. Ýamryň gelmän men bir kişirek soragym bar. Özüňiz bilen meni ýa medeniyet işgärde. Siz ne zamany ýolundan aýdmaýdyňyz. Şu zamany ýolun aýdýan wagtyňyzda ýa-da işleýän öwrüňizde özüňiz ýaly şägirtleriniz barmy? Zamany ýolundan aýdýan şu soragym bar. O elbette näme halipa olmadyk ýerine şägirdim bolmady, şägirt ba. Şägirtlerimiz ba. Gyzyklanýan şägirtlerin hemmesine de o biligimizden öwredýär. Bir şägirdimizden ýeňici boldy, ýaňdan diýen telebäçiňne Hemran Urif diýe ýaňrak saltadyna da şeýle tügeleme gowy. Ugrukdy halkymyza ýem öňüne çykyş edip ber. Bir şägirdimiz Balkan vilayet Sunugat mektebinde okap ber. Merdan Bayramgeldiýew. İsa Aman Ruwanow we o da Türkmen we teleýaýlymlaryny çykyş edýär. Ona sizin öz şägirtleriniz bolýar, öz taýýarlanan okuwçylaryňyz seýlemi? Ona näme? Öz şägirdiň aýdym aýtsa, ony ýaýlymlaryň üstünden seretsen, elbetde guwanýansyň, buýsanýansyň sebäbi şägirt taýýarlamak aňsat däl, sebäbi şol sunugatyň bir ençe sirlerini, aýdymsa sunugatynyň da bir aýdymlaryň bir çekuli ýerlerini, gaýnaly ýerlerini, jykguly ýerlerini hukmany ýagdaýda sen oňa öwretmeli. Ona näme? Ata-babalarymyzdan diýer, şägirt halipadan odurmasa kär ýeterde. Elbetde şägirdiňiz bolup halipalyk derejesine ýetmek ola bir bagtlylykdan nişan. Ona näme berilen soraw halipa size düşnükli bolsa onu biz gepleşmeli. Ýagmyr gellaganyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Ona näme mehman watandaşlar, edin mehmanlar kimde kim şugun kun bilen gepleşmede gatnaşmany gelen. Aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymnyň sadynyň sözüniň kiminkidigini dogry we dol jogap berende akıl tutudy kärhanasynyň soğudam size garaşýar. Ona näme soğud almana tiýleşeliň. Biziň gepleşiklerimizde de ýygy derle sizden geljek SMS-lere garaşýar. Ona näme mehmanlar medeniyet sunugat ustatlary ýedi ileşler şugun kun bir gepleşmede ýagmyr gellaganyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dolanıp bakar canım bollumda dolly. O vadi ulağıma gelýär käklim. Ağlamadım oynaymadım beni. Hüvedi canımda yar al käklim. Yanağına düşer caney kara hatini. Kömrüme üfler ay gözleri lasini. Ağlap ağdol koyur caney allasini. Hatta halif ya dülpi käkrim. Çok hayatlar allanırlar alina. Kömlüm tervazi erzane boşa halana. Bara vardır darkı canım halina. Kah kah ulvey hoş bir şikakrim. Himradiyer yar mişe hanan yurdumla kalan cane ol hilli zanır. Lağlidir gövhürdür caneydir mercendir. Altından kubbos
Ine mehran vatandaşlar biziň gepleşigimiz ahyrlap barýar. Şu gün biziň gepleşigimizde şu gepleşigimizde gatnaşmana gelen ýani medeni sunud ustatlarymyzyň ýerine ýetiren aýdymy biziň ustat halipalarymyzyň ägirtlerimizden aýdan aýdymy. Şol aýdymy näçinji ýylda Haýt halipa halk köpçüne ýetirdi. Şeýlede şol aýdymyň sadynyň sözüniň kimikdigini sorag berdik. Bilýäňiz bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Mehran watandaşlar, edil mehmanlar şu gün biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen mehmanlar biziň beren soraglarymyza dogry we dogry jogap berip bilmedi. Ýöne bu soragy size berýär. Kimde kim biziň beren soraglarymyza dogry we dogry jogap berene Akbul Tututu kärhanasynyň sowgady size garaşýar. Şu gün biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen medeni sunud ustatlarymyzyň ýerine ýetiren aýdymyň sadynyň sözüniň kimikdigini jede näçinji ýylda Haýt halipa halk köpçüne ýetirdi. Bilseňiz, biziň salgymyz bilen habarlaşyp sowgadam alyp gidersiňiz. Onuň mehran watandaşlar, edil mehmanlar, şu gün biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen Türkmenistanyň atgylan artisti Akmurat Nurberdiýewiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen gepleşigimizde dowam edýär. Edi watandaşlar, siz biziň gepleşigimizde ýigidär tomoş eden mortaňyz göräntiňiz biziň gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna dähmet çeken bir näçe medeni sunud ustatlarymyzyň bir öz halipalar barada ýatlamalarny ýatlap berdiler. Şeýle bir näçe bir gow aýdymlary ýerine ýetirip berdiler. Indi burada gepleşigimizden ahyryna medeni sunud ustatlarymyzyň arzuwyny eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Halipa bir arzuwlaňyzdan reşit aýtdyk.
Bir de şehir şertleri öğretip veren hormatly arkadaşymyz can sağ bolsun, tutýan işlerimiz damyra was bolsun. Sözümün ahirine de Ädir Halipaň aydan aydınlarından bir aydym ýerine ýetip berýär. Baş üstüne. Oğlum geçene mehrivan obam, toyununne sana salama geldim. Seni görmenime neçil bulun, sana sözleşmeye kilama geldim. Seni görmenime neçil bulun, sana sözleşmeye kilama geldim. Boynumda boyalı ve kulolmuşum, halallanım ve haramdan teslim. Aydındır sabilene ağırdan kestim, sergün gizelerine sabana geldim. Aydındır sabilene ağırdan kestim, sergün gizelerine sabana geldim. Ay, gelin bir fırsatlı vay değilim etmeden, takdim edin toprağımı öpmeden. Yeni kalan çağımı tatmana, sana ziyarete tuvamı geldim. Yeni kalan çağımı tatmana, sana ziyarete tuvamı geldim. Süydüm akışımı ey bahar yalını, sıyladım de gudur şey oğul gıyrını. Saçağından berene halalını, hakla bildim mi kem cevabı geldim. Saçağından berene halalını, hakla bildim mi kem cevabı geldim. Sana ziyarete tuvabı geldim. Ey. Akmırat sidiňem bir arzuwlaňyzy eşdäýtek. Sunwatun hak wasary gahrman arkadamyzyň Halipa şähertlik ýoluny geljekki nesillere açyp beren üçin şu sunwat medeniýet işgärlerine berýän howanlarlygy üçin, ýardam üçin gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işler elmi damyr rowaj alsyn. Şu pursatdan peýdalanyp pädir ýene-de Halipa ustaatlarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip berýän.
meninde garip köňlüm bayetdim ýöne näme üçindir kynjalygym ýok sen maňa bagyt berdiň ören ullukan onun hädip gorajymy yerim yüzüne Herhal ýorlayatan daş däl ekenim, artyk däl ekenim, ýerim ýüzünde. Baýlagatyň bir arzuwlaryňy deşdäýsek söz sizden. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne hormatlar kadamynyň alyp barýan işleri barhara waslanyp biziň her birimize bagtýarlyk başlaýar. Şeýle bagtýarlyk bagş edýän hormatlar kadamynyň jany sag başydyk bolsun. Alyp barýan işleri il ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli işlerem rowaj alsyn. Goý asmanymyz arasynda ýurdumyzyň parahat bolsun. Sözümiň aşy ýerine bolsa, halipalarymyzyň bir aýdan aýdymlarynyň birini häzir men size ýerine ýetirip berýän. Başlyna. Uzaklarda gün yaşar, aşkından mehrum tozar. Lelem sana karasyan, yıldızların altında. Lelem sana karasyan, yıldızların altında. Vadı vakti bolinca, ayat mana kalinca. Karasarın gelince, yıldızların
eserin sana men yıldızların aslında ufak yer giyim cahın yıldızların aslında yıldızların Mehriban Medeniyet Sanat ustatlary, edip mehmanlar, sadanlar şun kun bilen gepleşmede gelip beren görüňleriňiz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalp beren sazlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goýtydyň hem işlerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik bagtyary höküm türmeýän tüýsürekden ardy edýär. Goýulmy dama şun kun bilen gepleşmede ýerine ýetiren aýdymlaryňyz goý dünýä jahana, diýarymyzda ýaň salmagyna tüýsürekden ardy edýär. Bir şeýle ajaýyplygy döredip beren ustatlarymyza uly hormat goýan gahrman arka dağımyda köp sag bolsun aýdýar. Geçmişimizde ýatlamak üçin, halipalarymyza tirtegine galyran, gahrman arka dağımydan jany sag ömrüdok, tutýan tutumlyşlary elmi damary waşklary beklentin. Bir gün bize baktan dolu erte var Bahtiyar ilmine dağdan arka var Medeniyete sunmatına darpa var Ruvaşlığın vatanıdır diyarım Ruvaş al yar ehli işler tutunlar Ovudun fin elem jahan çırağı İdid vatan göğe cennet masalı Bugün seni bütün dünyanın nazarı Bakı baktım mekanıdır diyarım Dünya isre hormatım var şanım var Usur kanat bir de vatan halim var Bahtiyar il arkadağı buysan yar Ruvaşlığın vatanıdır diyarım Aygıtından arkadağım Kemal tapan başlarım Ruvaşlığın vatanıdır diyarım İşin ruvaş arkada Aygıtından kahramanım Kemal tapan başlarım Ruvaşlığın vatanıdır diyarım İşin ruvaş arkada Şührat ile arkada Insanyň ýüregi aýdym saz bilen.
oyor ýarsın bizi hoş owad bilen. Aydymlar ýanglanyar perwady bilen, sen beýik kudratsyň azap owadym. Merhan watandaşlar size ýetirmek edilen aydym saatlik söhbeti görnüşlerimiz şulardan ibarat. Biziň gepleşigimiz goňuňyza ýarandyr diýip umyt edýär. Bize şeýle ajaýyplyklar görüp beren, geçmişimizde ýatlamana, uluk şertleri görüp beren. Sungatymyzyň hak gowanlary, gahryman arka damyda çok sağ bolsun aýdýar. Oy gahryman arka damydan jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. Şeýle ýaşy ardulary her birine de ardulap, aýlaşymyň owadaty gepleşigimizde geçirip tutarýar. Ýene dälimde duşýan çak tagaman oturup edidileşler. Öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.